Salam eziz vatandaşlar. İlk olarak ben bütün Müslüman cemiyetini Roza Ramazan ayları bilen kutluman. Hemmäňiziň rozalaryňyz kutlu mübarek bolsun. Bugünkü konum geçen hafta pazar günü Sadat Ereşova denen vatandaşımız vefat etti. İlk olarak onu vatandaşımızın cayları cennette bolsun, yatan yerleri yaktı bolsun. İnşallah şehitlik mertebesine gelmiştir. Çünkü beçelerinden, en atasından, sevdiklerinden ayrı özge topraklarda özge topraklarda gömüldü. Ve bunu aytmak bile yani insana bunu söylemek bile ağır. Bu konuda ben sizlerden, sizlere şimdi aytmak istediğim şey bu vatandaşımızın cenazesine ben özüm için özüm gittim. 6. gün Halmurat ağa habar verdi. YouTube'da. Bazar günü ir bilenden yani bir cenazeye 12'de dediler. Bir saat öňünden gittim. Yani karındaşlar bolsa başsağlyk dileyin. Baryp gepleşin, görüşün dep. İki kişi gittik. E, bardyk hiç kim yok. Mezarlığın içi bomboş. Hiç kim yok. Son e, yanımdaki vatandaşımız bilen e, birimiz aylanmağa gittik. E, mezarlığın daşlarını göreli. Belki e, başka yerdedir. Belki dışarıda e, mezarlığın öýleriniň daşarynda garaşyp durandyr dep birimiz gitdik, birimizem garaşdyk öýleriniň içinde, mezarlygyň içinde. Soň şu garaşyp oturan wagtym ýene bir watandaşymyz geldi. Geldi, tanyşdyk, gepleşdik. Sizem dedi bu watandaşymyzyň jenazesine mi geldiňiz dedi. Owa dedik, şuny gepleşip. Soň o başda giden o watandaşymyz zvonok etdi. Mezarlyk müdürliğine gelin dep. Oraya gittik, aktardık, aktardık, aktardık. E, tapdyk, gitdik. Şu gidip oturan wagtymyz ýene bir oglan geldi, maryly oglan. Sag bolsunlar. Bir oglan kerkili, bir oglanam maryly. Bärde уже bizleriň Çarju, Çarju watandaşymyz, Çarjowskiý watandaşymyz ölse hem, ýagny Maryly doganymyz, Kerkili doganymyz u Çarjowskiý dep duran ýok, sag bolsunlar, çar tarapdan geldiler. Ýene-de bardy. Уже bizler kaýda oturan wagtymyz ýene ikide Çarjowskiý adam geldi, oglanlar, watandaşymyz. Yani sag bolsunlar, meni bärde görüp oturan bolsa onlara köp-köp sag bolsun aýtmak istiyorum. İşini gücüni koyup, yani bazar günü, aslında bazar günü dem almaly wagty, yani hemme işlidi. Bir hafta bazar günü dem almaly günümüz. Yatmyn, demin, dem, dem almyn, dinlenmeden şu watandaşymyzy ýardam edeli, destek çykaly cenazesinde dep gelipdiler, sag bolsunlar. Soň indi men az aýtmak istediğim şu mezarlyk müdürlüğini tapdyk, geldik. Girdim içeriye, ölüm belgesini görkezdim. İçeriye girdim. Şu girmeden öň dışarıda garaşyp duran wagtymyz ýaňky kerkili kerkili oglanyň bilen bolan geplerimi aýdyp berjek men. Şu ýerde türkler jenazesini alan wagty pul ödedi ekenler. Pul ödep, parasyny ödep, soň alady. Men hem indi oýladym, кажется, bizlerem hazır şu cenaze içeride bolsa, ýanymyzda akrabalary hem ýok. E, bizlerem şu puly ödemelimi de oýlap, men çykyp şu oglana, ýaňky kerkili watandaşymyza aýtdym. Aýtdym, meniň hem ýanymda ýa pulum az dedim. E, ýa pul ödemeli bolsa nimşedemiz dedim. Soň men içeriye girdim. Meni çagyrdylar, gel dedi. Ýakynymyzsyň, gel dep çagyrdylar. Soň girdim. Şu giren wagtym bu oglan, ýa watandaşymyz e, Ukrainadaki o oglanlara zvonok eden dostlaryna. Bizleriň ine hazır e, bir watandaşymyz öldi. Şuňa pul gerek sroçny. Pul tap bilemiz ýok. Ýanymda ýanymda pulum ýok. Maňa 200 dollar pul iber dep zvonok eden. E, sag bolsun oglanlara e, hesapyna ýatyrjak wagt ýatyr, ýatyrjak bolan Western Union'dan. Soň şu arada men içeriye girdim, gepleşdim, sorady içeride oturan müdürlükler, kimi bolasan dedi, vatandaşı bolaman dedim. Soň vatandaşı bolaman dedim, soň bu cenazeyi dedi alıp gittiler dedi. Kim alıp gitti dedim, bilmiyorum dedi. Bizlere açıklama yapmadı dedi. Bärde burada yok dedi. Cenaze burada yok. Yani cenazeni Zeytinburnu'ndan alıp gittiler dedi. Bizlere açıklama yapmadılar dedi. E, tamam dedim. Çıktım son şu oğlan yani vatandaşımız e, şu gepi aýtdy maňa. Yani e, ödemeli pulu bolsa men az olanlara habar berdim dedi. Nime etjekler dedi. Az maňa pul iberediler dedi. Ve şu ýerde men ya ýene bir gezek şu türkmen halkyndan, türkmen oglanlaryndan gurur duýdum. Soňam ýene bir watandaşymyz şu konsulstwada konsulstwanyň adamlary jenazasyny alyp gidenini eşidip ýutubda wideo çekip ýutuba goýdy. Wideo wideo çekip ýutuba goýansoň bu hazir indi düýn bolan gep bu. Ene-atasy enesine Türkmenistanda baskı ýap oturdylar. Baskı ýap oturdylar. Bir ükesi bar 6 ýaşynda, enesi bar. Şuňa baskı ýap oturdylar indi. Şuny ogluň koýdy dep. We oýlyslar indi şu bu korkuzany üçin elini mi çekdi? Men bunu konsulstwanyň adamlaryna aýdyp oturman we Türkmenistandaky korkuza oturanlara aýdyp Bu oglan elini mi çekdi bu seni bu korkuzanyň bilen? Ýok. Tam tersine. Sen bundan hem beter güçlendi gaýta. Bizleri korkuzmaga gerek ýok. Bize korkumyz indi. Halk uje aýaga kalkdy indi. Halk aýaga kalkdy, gözi açyldy halkyň. Korkuzanyňyz bilen peýdasy ýok indi. Şuny men hazır indi şu, şu zatlary eşidip, şu zatlary gördüm dan şu bizlerin vatandaşlarymyzyň bu eden işlerini görüp aýdanym ýaly ýene bir gezek gurur duýdum türkmen halkyndan. Türkmen oglanlarynda bizleriň muny tek mert oglanlarymyz, kyzlarymyz köp. Şunuň üçin Türkmenistanyň içindäki Türkmenistanyň ene Türkiýede bolan ene-atalar, Türkmenistanyň içindäki ene-atalar korkmaňlar. Prosta sizler bizlere ýaşlara ki podderžka beriňler. Ruhumyzy kaldyryňlar. Ýanyňyzda deňler. Bize sizler ýanyňyzda podderžka beremiz deňler. O korkup korkup gelen adamlara otwet berip korkup otursaňyzlar bizler hiç kaçanam aýaga kalkyp bilmez. Bize e, ýaşlaryň ruhuny öldüresler gaýta. Şunuň üçin korkmaňlar. We bu e, meniň pikirimçe her bir watandaşyň her bir watan söýen watandaşyň mukaddes borjy. Watanyny koramak, halkyna, watan watandaşlaryna saýyp çykmak her bir nimeniň borjy. Şunuň üçin korkmaňlar. Bizlere destek çykyň. Bizlere ýanymyzda boldugyňyzy bildiriň. Bizlerem elimizden gelenini edeli. Sag boluň watandaşlar.